Dem alış ýollarynyň keselleri Türkmenistanyň Gündoğur vilayetinde ýaýraýar keselleýänleriň arasynda çağılar köp. Sebet häkimetleri bu ýagdaý barada düşündürüş bermeýärler. Köpçülüge derman satyn almak we hastahanalardan bejerigi soramak el yeterli däl. Azatlyň Libapdaky habarçysynyň sözlerine görä Türkmen awatda saglyk edaralary şu günler hastalardan haryndy kyn bu ýagdaý ähli etraplarda diýenýäli bir meňzeş bolup näsaglaryň köpüsi ýeti respirator keselçiligi we grip bilen keselleýär. Türkmen awatda näsag çağılary bilen köplenç ene we çağı merkezine ýüz tutýarlar. Bu ýerde boş ýer ýok. Ähli otoglar näsaglardan haryndy kyn. Käbir çağılar grip keseli bilen izli-izine keselhana düşýärler we bir näçedik bejerge mätäç bolýarlar. Dip habarçy gurrun berýär. Düzgüne laýyklykda lukmançylyk edaralaryndə çağılary bejerige muht berilmeli. Emma habarçylaryň sözlerine görä hakykatda çağılara ilkinji 3 güniň dowamında derman berilýär soň enatalardan zerur dermanlary satyn alyp getirmek talap edilýär. Mundan beýlek derman berilmez diýip duýdurýarlar. Mundan başga çağanyň hastahanada bolmagy üçin tölek talap edýärler. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Çağılary ene we çağı merkezinde bejerge alýan yerli ýaşaýjylaryň azatlygy anonim gurrun bermeklerine görä, olardan çağılaryň lukmançylyk edarasynda galmagy üçin tölek etjek tikleri barada öňünden dilhat alınýar. Tölek etmekden ýüz öwürýänlere hastahanada ýeriň ýokdugy aýdylýar. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar barada lukmançylyk edarasynyň wekillerinden resmi taýdan düşündürüş alyp bilmedi. Bu aralykda Azatlyň habarçysynyň yerli lukmanlara salgylanyp aýtmagyna görä çağılaryň gaýtadan kesilýän halatlary şu günler köp duş gelýär. Bu hadise diňe çağılar bilen çäklenmeýär ulular hem kesel bolýarlar. Libap vilayetynyň häkimetleri bu ýagdaý bilen baglanşykly düşündürüş bermeýärler şeýlede bolsa vilayetde käbir çäreler gözeýilýär. Habarçylaryň sözlerine görä yerli lukmançylyk edaralary öňküsünden has güýçlendirilen tertipde işleýärler. Türkmenistanyň Saglyk saklaş ministrligi ýurtdaky keselçilik ýagdaý barada adatdaky ýaly resmi statistikany çap etmedi. Keselçiligiň ýaýramagy sebäpdäki adatdan daşary aýazly howa gawat geldi. Dekabr aýynyň başyndan bäri Türkmenistanyň çägindäki temperatura belli bir pursatda -22 gradusa çenli peteldi. Ýurdun köp ýaşaýjysy izgiderli ýyladyrsız galýar. Elektrik togunyň kesilmegi, gaz we suw çünçüliginiň hatardan çykmagy dowam edýär. Sowuklama epidemiyasy Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynda da ýüze çykýar. Kırgızstanda yüzlerce bilim edarası yapıldı. Düme we ýeti respirator keselçiligiň güýçli depkinde ýaýramagy zerarly ähli mektepler online okuw tertibine geçirildi. Respirator keselleriň ýaýramagy Täjikistanda da ýüze çykdy. Bu ýurdun häkimetleri koronawirusyň gaýdyp gelmeginden hem howatyrlanýarlar. Şunyň bilen baglylykda ýurdun käbir sebetlerinde epidemiýa garşy çäreler güýçlendirilýär. Goňşy Özbekistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň tasdiklanan hadisalarynyň köpelendligini habar berdiler.